bir daha da içe. Yöne yadında saklı. Türk'tön, Türkmenistan'a yukarı otma. İn ansat, in amatlı yolu Türkmen amat kalk. Yadında saklı. Hiçmedim ayıp. Hemen salam dostlar. 6 ay aradan soň Plus 50'min gepleşimize hoş geldiniz. Bu bölümde Plus 50'min diýsen ütgeşik bolar. Sebäbi adat formatyň daşyna çykýar. Sebäbi bu bölüme Sehra mehman bolýar. Sehra salam, hoş geldin. Salam, hoş gördük. Olmaýardylaňyz. Goýyn, sen goýmy? Da şükür. Jansa. Da şükür. İşler uğruna. Evet. İlk bilen men aýdyp geçeň, täze açan işiň, täze açan dükkanlaryň hayırlı olsun, uğurlu olsun. Taňra ýakasyn sag bolun. Bu bölümde ütgeşik golya formatyň adatyň daşyna çykýan diýänimin sebäbi bugün Sehranyň agdalary üçin iň gyzykly pursatlaryň biri Sehranyň mehmançylygy gider. 1. 2. Sehranyň dükanyna mehmançylygy gider. Şoň üçin bize başyndan başlap sizin soňuna çergelin. Kökeňizi ýanyňyza alyň, çaýyňyzy ýanyňyza alyň. Plus 50 Sehra ilki bilen seni ýakyndan tanaýym. Özüň barada aýdyp berseň, awtobiografияň aýdyp berseň. Men Sehra Gül. Maşgalamyzda 4 çağa. Ýylymyzy admaýdymy? 01-12-93 ýylda doglan. Aslyň nereli? Aslym Aşgabatly. Aynen, Aşgabatda dogdum, Aşgabatda ulandym. Ejem hakamym Aşgabatly. Mektebe guturdun, ýöne ýokary okuwjy okumadym. Yok, okuken öwsüm bolmasa okumadım. Karaç, orta mektep. Näçinji ýylda Türkiýe geldin sen? 2018'de. 2018-nji ýylda Türkiýe geldin. Ve ilki gelinleňde Türkiýe näme işle meşgullanýardyn, nämeler edýärdin? Türkiýe işlemene geldim. Bir gyýdym ma. Aýan aýtman. Bir gyýdym ma 6 ýaşynda, apel onkysyna 6 ýaşa. Töle. İşlemene geldim. İlki 2 ýyllarda ýatyly çalışdym. Hep Öýde işledin. aynen. 2 ýylda ýatyly işledim. Ondan soň ýoş ýollaşym bilen tanışdym. Şeylemem. Men gepleşiň başyndan hemme kartalaryň, oýunlaryny açmaýyn, kozerlaryny açmaýyn, ýoldaşyň barada soraglary nesip boldy. Berin gepleşiň dowamy boýunça olara girerin dol şekilde häzirlikçe taýyndan programmamy bilen taýyndan soraglary bilen dowam edelim. Elbette gepleşik bolýar diýemde bilýän men Instagramda paylaştım. Sehra ýa bize kimin näme soraw baglasy bersin diýdim. Senem paylaşdyň we senkiler maňa soraw berdiler we biziň öz agdalarymyz soraw berdiler. Hemme sorawlary jemläp şolaryň arasyndan olaryň beren sorawlaryny öz topar bolup jemlän sorawlarymyzy goşduryp belli bir programma diýdik. Oňa görä de dowam eder, ilerler. Berde bir minnetdarlygym bildiresim gelýän atlaryň biri Sehra. Senin tak blogger bolmankan ýadyňa düşýän bolsa Estidak toýlyny mehman etmegiň sebäbi sen boldyň, sebäbi sen tap berdiň, sebäbi sen näme diýsem, hökman şonu çağıryn men görjek diýdiň. Toýly men bu arada 10 ýyllyk dostum. He. 10 ýyllanam geçen bolmagy mümkin. Estidak toýly. Nerden tanýan klassdaş? Yo, men aňarda Türkmenistana kam toýda afarmlany edýärdim da. Şeýlemi? Şo toýda tanışdyk. Şonluk bilenem o köp maňa toý geçirdi, gara bir-birimizde dady tikşeýdi, ben dost bolup galyp. Sehra, şo wagtlar seni agda sanyň ütgeşikdäli we nädip birden Instagramda yani aktiv bolup başladyň we blogger bolmagy höwes etdiň. Näme üçin, nädip? Şo wagt kenäli ýöne o wagtlar öz işlenmedi, onaňam şu ýollaşym bilen tanışdym. İlk ay işletmeden soň bir işlejek men zat tutup duramsaň. Ondan soň bir de açaýyn net bil aslında plany ütdim men. İlk iş açasym geldi, ondan soň iş açasym geldi, ýöne diýdim, illere diýdim. Pul berip ýörenimden diýdim, özüm reklamamy özüm edin, patpişim köp bolsun diýdim de awalam köp bolsun diýdim dänim. Şeýdi köp aktiv bolup başladym 1,5 ýylda. Gepin gysgasy sen işe açmadan ogal taktikan düzdün. Planladım. Maksatlar düzdün. Nereden başlayacak, näde etjek?
ve ilki özüme blogger bolayın. Hiç kime reklam için pul vermeyin deydi. Hawa. Aslında ödüm küçülükten halayat ödüm. Yani tanımal bolmany. Ay sesime yok, kovdalıydım. Bir sevda çıkılan tananaydım da. Son yıllar geçtiğim sosyal medya üstü internet öğrendi ve sen blogger Ya oldun. hem dedim planladım ben ne hilek ösüşülür, ne hilek gurlasın, ne hilek adamlar ödüne çekip bolya. Şalatları ödedim fikirlerini. Planımam Xudaya şükür hem planım oturdu yerlerine. Şeydi ben 50 mindən geçtik oyun oynuq bilen. Sağ olsun ağlalam. Yıkı koymadılar hiç yerde. Elbette ağalar sağ olsun. Şolara biz gızıklı, biz bir zatlar ediyat eğer şolar olmasa. Hiç kim yani yok ödün, hiç açan bir adam yok ödü hiç saat edip bilmeyen. Yani Elbette. adamlar bolmasa. Elbette, Qoğun elbette. akılam mara. İlimunum bolmasa aymunum doğmasın ya. Qo'y. Kıyıkışo. Oy. Men geçen gördük. Yüzüde gepleşiyor. Özbekistan'ın o popüler bolan aydınçısı Osman Navruz çağırdım. Aslı Türkmen oğlum, yani Özbekistanlı Türkmenlerden. Sonra da şol maňa täze bir nakıl aýt geçdi. Men öň bu nakıly eşitmendim. Eki atyň çaňy çykmaz. Doğru diyor. Men bu nakıly öňe eşitmedim. Ýöne Türkmenleriň nakyly. Doğru diyor yani sen ne hilek pulun olan da näme sen ne hilek zat bolay sen ilinde de şourunda adam bolmasa sen hiç kim yok İyi adam dile. hiç açan hiç bir adam bol bilmeyen biri bilen yani, köpel adamlar ösye adamlar özgörüye hani men näşe pikir var İyi dile. yanlıştır bilemok. Men goşulýan elbette birinin ösmesi üçin, birinin belli bir derejeye gelmesi üçin onun arkasında bir giden adam olmalı. bolar, bir giden rahmet bolar. Niki mesele şoy. 50 000 agzany näçe wagtyň içinde jemledin? Ay şu 2 yıl zat. Senem 2 ýylyň sürdi 50 000 üçin. Men pikir etdim sen 1 ýyl, 1,5 ýyl döwründe. 2 yıl. 2 ýyl diýelim. Onda men kamera ötel sebäbi men 2,5 ýylyň içinde 50 000 geçdim. Menem 50 000 geçendirin bäde aýdyp geçeýin. 50 000 men Instagram. Neçe yıl var senki? 2,5 ýyl men aktivni on meninki 2013-njy ýyldan bäri Instagram ulanýan. Ýöne Instagram ösdürmek niýeti bilen däl de prosta bir sosyal medya hökmünde suratdan paylaşýardım ve 2013-njy ýyldan bäri suratdan badyr köpse o 2013-de Instagram'yny açyp diňe täze suratlaryny paylaşyp köni suratlaryny aýrar. Aa. Sen ne duruyor? 2013'ten bäri suratym bar, 2013'ten bäri. Plus 50 000. Agza sanyny köpertmek isleýänler, blogger bolmak isleýänlere näme maslahat berersiň? Men hiç kimden utanmam. Misal üçün men ýaňy bir tanalyp, ýaňy bir hani maşgalamyza hana gyýdyň Instagrama çykýan, hana gyýdyň plan zat edýär diýen adamlar, şol adamlar bir hil kiçilik bilen, bilýän bizim Türkmenimizde köp sünne, Silaman, panyata, silaman, hani şol ýalet seretdiler. Bugün olan maňa iş düşdü. Hani diyecek bolýan zadım hiç adamlar kiçeltmän, üstünden gülmejek bolmaly. Hiç kimi dinlemäň, size ýok wagtyňda hiç kim size bir da bermez. Bar wagtyňyzda da ýanyňyzda hökman gelip sizi tapar şoň üçin berjek maslahatym çekinmäň hiç kimden. Bir zat diýer, on niýer, mun niýer, on ýap. Adamlar bilen ýöremäň gysgaçasy. Adamlar gepi bilen ýöreler. Gep bilen. Doğru diýär. Adamlar gep bilen bir iş etmän. Goşulýan. O bir maslahat, o bir pikir berdiň. Kim isleýän bolsa hiç utanma. Hiç utanma. Elbette bizim Elbet sadedem daga. menem şonu diýjek bolýar. Bizim Türkmen mentalitetimizde, bizim Türkmen däpdesturumyzda dengelejek şekilde dowam etseler, berekellah. Ecemem gyýyrdy maň. Gyýyrdy. Elbette näme gerek bardy. Düşünmäke. Ýollaşmam gyýyrdy. Menem wagt gorkadar diýdim. Dinlemedim däre garak. Ken bir iş etjek bolsam, ýüregime süňse boldy men gynasam kan adamlar dinläp baramak. Gatygo bu gowy hillerin biri. Gowy hillerin biri. Eğer adamlar dinleseň baram, dünýäde näçe adam bar bolsa, şonça pikir bar. Ýene de bir dada diýin. Dünýäde ýekeje muqtat adamlaryň pikiri. Tähräne. Fiçawsa geldin, hoş geldin ýene bir gerek. Fiçaws mundan öňem köp gelýärdiň. Ýeni kapyda Fiçaws, ýani Fiçawslaryň iň başdaklarynyň biri. Ýani
En gowy fiçik haus menin üçin diýel. Ha, birinji klientimiz sen gaty gowy. Inni fiçik haus arada birazcık aýtsaň öz pikiriňi näler, näme? Goýer, gülýäli, sortba, nemme datba, öz öýüňde ýala. Türkmen taamlarymyz, ha? Awa. Gelip bilersiň de arkaýyna. Ha, men pursatdan peýdalanayım dostlar. Häzir Orada aýy. Orada aýynda fiçik hausda konkurs geçirýäs. Ýörüýär bolýarmy? Yok, diňe Agdaçarda işleýär. Birinji diňe Agdaçardan soň işlenýär. Agdaçarda däl wagty işlenen ok 1, 2 konkurs geçirilýär fiçik hausda kim 150 TL'den köp iyi biçse 150 TL'den köp iyi biçse şoňa her kime de kupon berilýär, ýagny san berilýär, numeratsiýa berilýär we şo numeratsiýa boýunça Gadir Giýje günü 3 tane telefon oýnalýar. Awa 3 tane gowy telefon oýnalýar we onu Instagramda zatda da reklam etdik. Kaçan başlaýar? Başlady ýa, Nowruzdan başlaýar. Ýenler bilen 150'lik. Bolly, belli. Yetip gelen Orada aýyňyz gutly, mübarek bolsun. Awa ilki bilene şunu aýdapyn gelýär. Dowa dileýlerimizden kabul bolsun. Biz fiçik haus bolup sizin üçin ýörükde betinden bir konkurs gurnadyk. Bu fiçik hausyň ýörükde müşteriler üçin, ýagny niýetimiz Instagramda bir agda patpişik jemlemek däl. Niýetimiz fiçik hausa gelen müşterileri beğendirmek. Şoň üçin 3 tane telefon goýduk. Betinden motion telefonlary bular utmak üçin fiçik hausa gelýäňiz 150 TL'lik iyi içýäňiz, ýagny Agdaçarda 150 TL'den geçseniz fiçik haus size nomer bilen kupon berýär. Gadir Giýje günü şo nomeratsiýaga görä biz ýeňijileri taýlaýar. Gatnaşyň kökman, tıktırman. plus 50 000. Fehran, inniki soru men özüme değişti sorulardan bereyim. Ýadynda bolsa sen maňa şo Esidak Toylin tap berende, ýagny biz baglap goýberende. Sen maňa patpisyňdyň, dogrymy? Ýadyňdamy? Sen bir men patpisyň bir agdamdyň. Ýagny biz täzeden ýazyşanda sen gepleşe çağırmak üçin sen maňa täzeden patpisat etdiň bilen. Berde bir soru beresiň gelýärdi. Men öýlenimden soň menden köp gyýdylar patpisat etdi. Senin seväň näme? Seň seväňem şomy? Ay yüz vermedim, ben çıkıp koyverdim. Berde diýetim gelýär. Menden 66 eden gyýdylary toý edimden soň belek geçeýin. Toý edimden soň menden 66 eden gyýdylar bar. Şo gyýdylary diýetim gelýär. Hiç sad ýütgän o. Ýene täzeden patpisat et bilýäňiz. Men Instagram belek geçýän o. Eger birden näze gepleşip görüp turan araňyzda ýene Instagramda maňa agda bolmadyklar bar bolsa, Instagramda maňa agda bolan sebäp gaty gyzykly zatlar bar. Şo sanda da Instagramda Fehra agda bolun. Fehranyň Instagramy gepleşiň başynda da çykandyr, ýene de çykýar. Gyzykly zatlar tyrmajak bolsaňyz, men gepleşige biz diýeli, hasta bolsa gepleşige mehman edýän mehmanlarymyzyň hemmesiniň Instagramy gyzyklydyr. Plus elimin gepleşigine mehman edýän blogerlarymyzyň hemmesiniň hem sosial setler gyzyklydyr. Dowam edýär. Sen aktiv bolan Instagramda. Menmi? Awa. Ýerine görä bolumda aktiv bolan, ýöne şunky alak bolan, mysal üçin käwat men aktiv bolmaýanymy sebäbi, mysal üçin sen bilen gepleşik çykarýarsa, 1-2 gün men häzir ýörýän, ýöne kaçan montaja başlaýas. 3 gün 4 gün men ýetýän sebäbi biz olanlar jemlenýär, şo montažyň üstünde oturýas we bildiň diňe şoňa teredýär, başga da teredem de. Şoň üçin Fehran men aslında şahsy soraglary girip durman halamok, ýagny şahsy durmuşyň barada, şahsy bir ýaşaýyşyň barada soraglar bermän halamok ýöne. Anana şo nähile soraw beresiň gelýär diýemdi. Hemmesi başdy şo soraglar soraýar-da. Ve menim eger isteseň jogap ber, istemesen jogap bermem. Ýanky birinji durmuşyň barada gyzyklanaýyn. Birinji durmuşum ken bir 10 ýyl söýüşdim, 5 ýyl söýüşdik. Leyla Mecnunlyk diýse ýalançy. Ýöne Allah ýadan da birden eýle bolly, birden toýet garap. Näçinji ýylda? 2015. 2015-nji ýylda toý etdiň. Ondan soň bir gyýdym boldy. Gyýdym ikak dowmakadan aýrylýşdyk. Oňuşma. Käbir sebäplere görä birinji durmuşymdan aýrylýşdym. Kimiz olaň nemesine artyk oň durmuşyna biri wa men ony oň hakyna birde gürlesem ýalňyş bolar, şoňçy düşünmedim. Batly bolsun ama. Garada, hani batly bolsun aýrylýşdyk. Pikirimçe agdalarың gerek jogabyny aldy. Ha. Düşünşmezlik üçin aýrylýşdyňyz, düşünşmedim. Bir-biriňizi Aýtyp berseň bir gün kitap ýazar, edil şu wagt geri däliýin. Ha, edilýär. Şu wagt köpçüligi şahsy
Hawa. Soraglary girip oturma. Gün gelen Üstünden geçik, aýdarmyan, üstünden geçik geçýär boldy. Ýöne gün gelende aýtjak bolsaň häzir aýtsaňam bolýar. Yo, gün gelen maýdaýdy. Böyle ekskluziv mediatymı üçin edäjekdim. Fähra esitişime göre yine sen ağlalyň üçin sen öýüň gyzykly. Yani öýüň görüsleri gelýärmiş. Ve mediatymı Fähranyň ağlalary üçin ýörüti, Fähraň öýüne mihman bolýar. Nasip bolsa. Plus 50 000. Dostlar ýadyňyza düşýän bolsa MTV, ortalarda MTV kanal bardy. Daşar döwletlerde, Ýewropa we Amerika döwletlerinde de bardyr MTV kanal. Şonda Padamam diýip bir perdaça bardy. Hemme ýyldızlaryň tanymal adamlaryň öýlerine baryp, öýlerini görkezýärler, öýlerini gezelenje diýerler. Nämet bar, nämet ýok. What's the matter with you, man? MTV Cribs is here. Damn. This is my dining room area. Привет, MTV. Меня зовут Рэй Джонс-младший, я боксер, а это моя невеста. Мы покажем вам наш дом. Заходите. Сейчас мы заходим в нашу гостиную. Bizden bugün Plus 50 000 gepleşigine täze rubrika goşduk. Padamamyň bir görnüşi, Fähraň öýüne mihman bolýar. Hoş geldiňiz. Hoş gördük. Men bäri tarafa geçeýin. Ve ýuwaş bilen öýüň barada. Gezdirdiň. Men Instagram maşgaramda azat bilesi gelen zatlaryň biri men öýüm. Gelin. Fähranyň ağlalary üçin iň gyzykly bolan temalaryň biri Fähraň öýü. Hawa. Berse oturýan ýerimiz. Telewizor zat görüp oturýan ýerimiz. Zal. Ýani verandamız dediň. Berde nahariyas oturýas. Ýana kuhnya diýýäs günlük ulanandyk. Çynmy aýtsam, şeýle. Inte köpeleň ýok, şoň üçin köpelseňiz nesip bolsa. Maşa, O biz mihmançylyga gelemizde bärdi ýer. Hawa, köpçülik mihman bolup gelseňiz nesip bolsa, o stol ulanýas nahar üçin. Berde oturýas. Şeýle. Dowam etdik. Dowam edelim. Bulan bir komnatymyz. Bu şeýle mihmanlar üçin aýratyn hemme bäde taýýar, bärde de mihman zat gelse ýatar ýaly, eder ýaly, hani oturýar, kağıt bilen kavga etdim, sevşen wagtymyz men bäri kaçan ýeýine. Bärde telewizor bar. Sen bärde serial görýän bolsaň bär. Hawa, aýyrja. taýýarja. Mihman üçin Mihman gelinle de birden nesip bolsa, bir komtan şey taýýanlap. taýýar. Hawa. Oturma. Kansan mansany merakla. Gülýär. Dowam etdik. Indi men pikirimçe gyýlaryň iň gowy görýän ýerleriniň biri ol kuhня, ha? Kuhня türkmençe aşxana. Fähra aşxana ýerlik. Hawa, berde. Gyýlaryň iň gowy görýän ýeri men pikirimçe gyýlaryň gelinleriň iň gowy görýän ýeri. Men pikirimçe berde haladinlik diýip men kiçilimden haladinlik diýip öwrendim. No, häzir sowadyjy diýerler ýalňyş makam, ha. Berde Fähraň suratlary bar ýoldaşy bilen. Berde gyjady. Arada öýe gerek bolan hemme zatlar. Kuhня. Berse. Kuhnyanyň mini obzor. Şöyle kiçicik bir görkezek stol bar. Berde de men pikirimçe berde üçin. Saýda biziň iň köp wagtymyz giýje gündüz saýda turýarsan. Instagram bolsa storylamda da çekýär. Diňe saýda turýar. Bize rahat gelýär, kimiz oturýar. Gülýär. Dowam etdik. Dowam edelim. Men size ikinji gatymyzy görkezeyim. İkinci kat. Aha, gelin. İkinci etaş. Buram size iň gorkaçak zatlamyň biri. Şuna hemmesi bilen iň gowy görýän zatlary. Bulara men gowy görýän zatlam. Kiçiligimden şeýle zatlar gowy görýärdim. Bulara olan bilenki, bulara menki. Indi biziň komnatymyz. Spalny Komnatymyz.
Gel. Ýaty men iň gowy görýän zatlaryň biri. Gün dol şekilde düşýär. Ýaty. Benim iň halymlar. Ýene bir zat belleýin. Men deňiz göremok, ýöne meniň beýikde ýaşaýan. Men deňiz göremok. Berden deňiz görnýär. Deňe bawadan o. Oslo diýene bak kayfy. Bak kayfy. Gowy, gülýärli. Berdi. Bersi biziň gire. Gir. Bersen biziň geýinýän ýerlerimiz. Tuvalet banya var berde. Berdi tuvalet banya. Bersi tuvalet banya bu tarap meň zatlanmam, bu tarapda ýollaşmyň zatlary bar. Garad şanyale. İksan tuvalet banya düşünüşüm. Edilşin aşağıdan tuvalet banya. Ha, ikisini ýokarda biri, aşağıda biri. Teras görkezeli mi? Ya teras görkezmeden ol. Berde de bir komp bar eken, bunu hem görkezsin. Men ýüregimin komnaty gelin. Dersimin gıydımun komnaty. Şuna mal esasım gözler taptım şunu bir günnäp. Men gıydımun komnaty köp kişi men. Prensesimin odası Men diýen. tanayan, men öňden iderleýänler bilýänler men bir gıydım ma 6 ýaşyndan. Häzir oturup gowurlaşyr diýär. Şoň komnaty taýýarlap goýdum nesip bolsa, ýakynda ýollar zatlar açylsa inşallah gıydım getirmekçi. Nesip bolsun. On komptun taýynlap goýdum. Taýynjyk. Taýynjyk. Gowy. Edir şundan daşynda ulakan teras. O balkon. Anam gezdireyin. Balkon style. Fehra häzir çay içdik, eline sağlık. Ve yine soralım bar. Benim fikrimçe indiki verecek soralım. Köpüsi bizim ağalarımızı gıdıklandırar ve Hasanam sen ağalarını gıdıklandırar. En gıdıklı soralar mı? En gıdıklı soralar deyip bilir. Yani o soralarda geçmeden ol sana şu soru öğretim geliyor. Ben Instagram'da yankı değişmeyal kati girýän, stories'tan görýän, post'tan görýän. Pozitivny, güler yüzlü. Onça energiýany ve kim işe şolara pozitivny bolmagy nädip ve nirden onça energiýany alýan. Taşyndan şanyary görnýär. Pozitivny görnýär. Süýeni gülüp duran ýaly. Güler yüzlü. İşim gowurýan. Ýerden turup gitsemem, akşam giç gelsemem işimi gowurýan we adamlar dawolny bolup gitýär biziň işimizden we sowdamyzdan. Şoň üçin şo zatlar maňa energiýa berýär. Sen müşterilerin sana energiýa berýär diýen. Ha. Gowy. Soralım en gıdıklısyna gelýär Sehran. Sehran men özüme çynymyň köp informasyon köp habarmam ýokdy. Ýöne Sehra gepleşigine, plus elimin gepleşigine, ýani blogerlaryň gepleşigine mihman bolýar diýemdi. En köp berilen soralım biri ýoldaşyň barada. Ýoldaşyň barada aýdyp berseň. Näde tanışdyňyz? Kaçan tanışdyňyz? Nerede tanışdyňyz? Ýoldaşym bilen men aýtdypma, gelinim märe hemişe ýatyl işledim, diňe öýlerde işledim. Çynymy aýtsam Istanbuldan gorkýadym bir hile gidip gelip işlemänem, bir hile gorkunç ýurt. Gorkunç ýurt diýip ýalňyş düşündirmäýin. Aýal maşgala bolsaň has bir agyrrak, biçim bolmaň berde hiç kimem ýok. Şoň üçin ýoldaşym bilen bir işleýän ýerimde bir gelin vardı. Hani bile men şo gelinin elini işleýärdim, ýöne o geliniň hem ýoldaşy başga ýurtda ýaşaýardy. Garady şo gelin ýani men başlygym ogly üçümiz ýaşaýardyk öýde. Men ýoldaşymyň maşgalasy bilen o geliniň maşgalasy garady tanışýarlar. Tanış öňden. Bulam şolara gezmäne gelenne şeýle meni görýär. Ondan soň olam maňa diýdi, Fehra diýdi, şunýaly Nyanka gelip giden neydi seni gowurupdyr zat dedi. Menem ken üns vermedim çynymy aýtsam. Ay wagt geçdi zat etdi. Ýöne otak işleýän ýerime güller, padarkalar. Diňe ýani ýöne men bilen neme edip durda çynymy aýtsam. Hiç onýalak çynym söýlük görmedim. Garad gül alyp görmedim onçalap. Garad şonýaly tanışdyk.
Şey tanıştınız onu. Tanıştık. Ondan soň ondan soň ejem bilen gurlaşdym çynymy aýtsam. Ejemem diýdi, men bilen ýollaşymyň arasyna birazajyk ýaşymyz bir-birimize deň däl, munam aýtyp geçeýin. Esas sorag berilýän soraglar näçe ýaş? Näçe ýaş bardygyny aýdyp oturjak gel, ýöne aramyzda ýaş bar, tapawdymyz. Garad ejem närde boldy ilki. Ondan soň diýdi, 10 ýyl soňuny düşünýärmi diýdi, hani sen diýdi, şu ýaşyňda bolýan, ol bu ýaşynda bolýar diýdi. Menim eje diýdim, hani 10 ýyl öňüni görüp gelen ýok-a, dogry dämi? Meni bagtly etýär, men günne, hani bir gyz doglan günne näil bagtly bolýar, günüň içinde. Doglan günüm bolşuň, o bolýar, bu bolýar. Meňçe günne doglan gün ýalap geçýär, Hudaýa şükür. Şol ýaly bagtly duýan özümi. Diýdim şol ýaly 10 ýyl soň diýdim, hani näme boljagyny hiç kim tek bilenok. Şo sebäpdenem diýdim, men diýdim da bolun şu wagt diýdim, esasy men gyýdym hökmünden garady, esasy ejeleň birinji edesi gelýän zady, hani çağada, çağa mene hilek sereder, menne hilek sereder, şo pikirler bilen garady bor diýdim. We ýene bir zat aýdyp geçesim gelýär, hakykatdan hem 10 ýyla galmady, men geçen ýyl edil bir 8-9 ay bolýar da men agyr operasiýa geçirdim. Çynymy aýtsam. Şonu ýanymda hani hakykatdan hem men dünýäde ýeke dälligimi we hakykatdan hem men maňa bir zat bolsa durmuşymda gyýdyma seretip biljek adamyň bir adama göz ýetirdim, olam ýollaşym. Şeýle Yani dağ arkamda duracak. Hawa. Düşündüm. Bize kän esas köp bize tanaman etmän, men öňkü durmuşymy hiç görmän, etmän. Kän adamlar diňe bize negatif sözler ýazýarlar, hani bilenoklar, edenoklar. Men bir bagtyrlygym bilseler belki onu etmedilerim. Esas gyýnanýarym, gyýdylar şolar ýarzat ýazýarlar. Hakyky men gyýnanýan. Oglan ýazsany, oglan eşek diýip geçip gidilýär, kän oglana ünsürlen okýana gyýdy ýazýar bol. Hakykatdan hem meni gyýnanýar. We diýjek bolýan zadym, mundan öňkü ýollaşym gyýdymyň kakasy, men bilen ýaşan bir owadan oglan. Yani şeýle seredende kaçok, bütün gyýylan ardy götüp biljek oglany. Ýöne hemme adamy deň ýöne hiç pikirimiz deň däl, bagtly däl, bagsyz, hani diýjek bolýan ýaş bilen, sypat bilen bolmaýan eken de ordan bagtly bolmak. Bolanok eken, hani men gözümde bolanok eken. Şoň üçin biraz çylançykly birine bir zat diýmekden arka tarafını görmegliklerini haş etýän adamlaryň Evet, men şutaýda indi her kimiň näçe adam babasy dünýäde şonça pikir bar da, ýöne şular ýaly bir zat diýesim gelýär. Şo ýanky diýişiňe häýet etdiňden gelmesi, men pikirimçe iň wazyp bir zatlaryň biri, bir-birini düşünmek. Bir-birine hormat koymak. Şol bolup gelýär. Hypaşy bolly. Bile bolup ýörenmede, yani o zat ýaşaýanmyda, durmuşa çykanma garaz. Şu wada gowy, soňam Allahyň barsin. İnşallah gowy bolar, inşallah. 3 ýyldan bäri bile durmuşa çykanma diýen ýöne toýy men bilişime göre oktýabryň soňuna ýakyn etdim. Hawa, sebäbi ondan öň diýişmýäli ökünümde elbet bir näme boldy, bärsiniň kanunlary, hani sagdyn bir gyýyz bolmasa gol çekmeyen ekenler bärfiniň hökümeti. Şo sebäpden bile ýaşadyk, ýöne Zakystan soň geçdik. Düşündüm. Şo gowlan ýançam liçenýam, gutor ýança, keselim aýrylýança diýeýin. Bile ýaşadyk garaz. Araňyzdaky ýaş tapawudy, şo seni düşünmeň, ýani seni söýüş şekli, sana hormat goýuşy, şoň bilen araňdaky ýaş tapawudyny göreňok da. Hiç Meňçe, yani bütün yine bir gedek dünya gelse, yine şu. Diýem. Fehra, Instagramda şeýle ýazypdyrlar da. Yalanmy, dogrymy bilemok ýöne. Yalanmy, çynmy ýa düz edýärler men tesirlerde. Ýöne bir lewapda dogrymy diýip bolanýar. Sen ýollaşyňa Atabaý diýip bilenýärmiň. Hawa. Dogrymy? Näme üçin?
Şu Yine mala ata- mala diýse Atawaydan gelýän. Oh. Gel gidip oturma tanıdım gel gel. Gideceksen hemler golf bre. Hemler golf bre. Golf bre. At. Atavay değil mi? Mala değil Atavay. Hakikaten o Atavay ne man oğlu. Ataway elbetde köp kişi ýalňyş düşünýär, näçe üstünden ulýan zat diýip. Biz men on hikaýesini çağır gon aýtyp berýär. Aranızda. Hırsız Ataway diýip bilýär ýani. Araňyzdaky bir kol ýani. Bir kola hiç ona gaty var. Gön deýmek däl, ýa kiçeltmek Bir Ataway däl. aslında gowady. Atabay, atalan bay diýmek. Yo, Aýta gowady. yok. Şonu mala diýse Ataway Ha, trend bolur da. Trend bolly. O mala diýse Atawaýyň hikaýasyny bilýär. Asla ogry zat diýsem bolsun ýa Ataway gowsy zat. Bularda da atar zat bar. Şoň üçin neme däl? Düşünükli, Aramda bir düşünükli. problem däl. Dostlar görüşüňiz ýaly. Tehran dukanyna geldik. Ýa-ni öýünden soň Tehran dukanyna da gidildi. Şoň üçin Tehran dukanyna geldik. İlki bilen Tehran. Ýene hoş gördük seni oğlum. Aynen. Hoş geldiňiz ýene bir gerek. İki diýjek bolýanlarym Mejit adynyň biziň toparmyzyň adynyň hayırlı uğurlu bolsun. Ýa-ni ýakynda açypsyň dukanyny. Evet, çanmadım. Tanrı sağ Köp ol. pullu bolsun o. İnşallah. Dükkan bilişime göre Optum. Esasen Optum, aynen. Optum. Lomoy. Lomay. Lomoy. Lomay Optum. Ýa, ştuşna az ýa-ni. Yeke az, ýöne WhatsApp'dan ýa-ni. Yo, diňe içeşiklerde yeke alyp bilersiňiz ýa-ni esasy şypyklar we krasowka, aýakkaplar, başga aýakkaplar lomoy şekline alyp bilersiňiz we çağa bölümde maçyly. İlk bilen berde nemeler satylýar, nemeler bar, nemeler ýok. İçeşikleň gyýyz oglan hemmesine değişli ähli görnüşleri bar. İkincem täze bölümde açyly çağaşyk bölümimiz. 0 ýaşdan 13 ýaşa, 14 ýaşa Yetkinjek ýaşa çağaşyklar tapyp bilersiňiz. Ondan soň şu ýarlyk aýakkaplar, gyşlyk aýakkaplar, günnelik ulanylýanlar, hani hemmesi täzeşlik olarak. Ayakkabılar diýende olanlan kan bagýlan. Oglandan kama, gyýdan kama. Çağalan kaminem gelýär. Goýun, Türkmenistanaky ildeşlerimiz mysal üçin sen bilen feodal çek bolsalar, işleşek bolsalar, näde işleşmeli, näme etmeli? Türkmenistan'dan eger hem ýerine dastavkamız bar, berden lomoy şekline alyp bilýärler we galy bersede kilesi $1 hemme zatlar Kargo bilen uğraş. kargo bilen uğratyp berýäs. Özümiz eger isteseler öz kargoçylaryny uğratyp alyrtyp bilýärler tapag diýär. Yani sevez kargo Ha, sesi senin özüň uğradan ta diňe pul joguna uğrada aýmaly. Pulny uğratýar boldy. Ýaşlar gyzyklandyrajak soraglardan biri. Feodal nädip we nerden başlamaly? Sewda hem ýerden başlap bilýär, ýöne gorkmalar. Esasy. Risk gerek. Ak elbetde. Risk etmeliden. Eger şondan bassada, çümsede galsara zat bagtyna diýin. Bassada bir ders alyp çykardasyň. Hiç etmedim diýip pişman edenden ettimay borlay pişman etdim diýen. Ya da ikinciye de gaýtalap biler hani menim öň sewda batyk gördüm-de. Ýöne indi ikinci sewda başlamda şu eden ýalňyşlyklarmy Tecrübe. gaýtalamadım. Doğru. Tecrübe diýen doğru. Tehran, sen dükanynyň başga şu hemme zatlar. Özüňiň tekstiliňiz barmy ýa bular işleşen ýerlerinde alýalym. Öz tekstiliniz bar. İçeşiklerin %80%'ini özümüz çıkarıyaz. Özüňiz dikdirýän. Tekstilim bar. Hawa. Köp zadymyzy alyp satýas. Ayakkabılarda da şon ýaly. Köp %80% öz zadymyzdan çykýar, fabrikamyzdan çykýar. Olaňam köpsini alyp satýas. Çağaşyklan hiç de bizden çykanok edildi moment alyp satýasdyň. Düşündüm. İndiki mesele. Diňe şu dükkanlar ya başka dükkanların var mı? Başka dükkanlarımızdan var, Aşgabat'ta var, Türkmenistan'da var. Berde de barda olar ştuşnuş olan için, ber geçmeyenlerimiz için yavaş yapýar olar şu. Yani hemmesini berik geçirdin. Ha, hemmesini. Şu an berde näçe işgär var? Berde 4-5 tane var. 4-5 tane işgär var. Hemmesem Türkmen. Hemmeten Türkmen. Özümünkiler. İştek. Häzirki ýaşlarymyzyň köpsi maksatly bilýärmi? Ýani tilstumlyony orçasına aýtdym. Maksatly diýen türkmençe aýdaýyn. Pikirimçe aralarında şular ýaly feodal başlajaklar bardyr.
ilki bilen nämeden başlasınlar. Men ýa şuňa meňdeş soraw berdim, ýöne esas mysal üçin diýeli, şuňa meňdeş bir söwda başlajak bolsa, ilki bilen nerden nämeden başlasynlar? Ýaşlar üçin. Şo ilki diýjeklerim ýa-ma ihtimal riska bar. Ýa seret köpsini gyzyklandyran sonra men näçe dollardan agam söwda başlap bilen, kim bilýärmi $100 söwda başlap bilen, kim $1000 başlap Hawa, bilen. ýuwaş başlama maslahat beren birdanına 5.000-lik 10.000-lik değerlerini bir $100 zoklar. Baskançada bir-birden baksan olda. Birden ona galsan ayaň agyrdyr. Şonç ýuwaş emere. Benim fikrimçe ağdalarımız için en gıdıklı yerine geldik. En bir topu yerine geldik. Sebebi şeyle dükkanıma Sehra geldik. O tanıştırdım. Küçücük olsa da ekskurs ettim. İnniki ağdalarımızı en gıdıklandıracak yer. Konkurs kurnalı. Böyle. Konkurs. Men şertleri düşündüreyim. Sevda değişti. Rehmede değişti. Nakıl yazıp tesvirlerde kim en köp like alsa, en köp 3 san like alanı magazinin isleyen dadını, yekece dadını tavod ediyor. Böyle. Türkmen sanı olsa dastlapkasını Ana çeli yekede öğrenmeli. etmeli. Hı. 3 saat eder. Sayılan her kimi 3 tane Ha, adamı o. 3 tane yengece, her 3 tane dadını aynen. ne istese Ha, doğru mu? ne istese Dostlar şertleri yeni bir gede kaytalayan tesvirlerde o nakıl yani hökman nakıl olmalı. Atalar söz nakıl yani. Sen zahmet var da, sen sevda var da yazyanız ve kimin en köp 3 tane like alanların 3 tane saylayandır. Gazoyun. Şöylelikle Sahra näme? Magazinim gowy edip aylandyk. Reski bir hotmy aňalyk geçes. Plus 50 000. Sahra, sen cennet yani kendi tikirilen araňyz gowy. Instagramda men seni aslında tanamda, şoň aslında tanamda ýalňyş kendiňi söylen tanam. Sen öňden tanýan ýöne sen blogger kärine başlanyňda, ýani sen aktiw hereket edip başlanyňy kendiniň üstülen bilen cennet paylaş başladı. Men Sahrada aktiv olup başlapdyr. Sahrada Instagram'am ünsür başlapdyr diýdim. Ve soňky wagt näme üçin ikiňiz hiç görüşeňiz ýok, görneňiz ýok, hiç. Cennet qowwar yani cenneti ýöne cennet bilen men 2018 diýsem 2018-iň başyna zat diýen qowwar yani giymeýärler qowwar yani ýöne men pikirim, meni ýalňyş düşünmäň, cennetiň kiçkä ýaşan köp travmalary bar o gyzyňa. Gynansa men aslynda aýtmalam däl aýdaýyn. Şu sebäpden adamlary, misal üçin men bolayyn, sen bol, köpräk gatnaşan adamlaryny men pikirim ýene-de şeýlemi kadýan bir ýalňyş düşünýär köp zady. Sen menden öňkü, men bilen onun öň gyýlaram bar da köp ana gatnaşanlary. Atlaryny tutup durmaýyn berde köp adamlar bar. Şolar bilen käýat oturup gürleşýär bolýan, birden öz gaty görüp, öz patpysatçydan çykyp, öz bloglap adetýär. Sebäbini bizem bilen bak, moş bir ýerde, moş bir zatdan gaty görseň, men şu senden jeýtin uştaýda gaty gördüm, şu edeniň bolanok diýip düşünür biljek ýaşda, düşünür biljek beyinle mi kadýan, akylly mı kadýan, ondan soň şep öde çykdy. Ondan menem soň cennet gowlukmy näme boldy, hani keypine mi bir da boldymy diýdim. Hiç jogap bermedi. Menem elbetde gaty gördüm. Sen dedim, patpysatçydan çykýan bolsaň men sen bloklaýyn goýdy diýdim. Sebäbi bir jorana boş ver, hani ýaş bolup men ondan ulyda. Hani bir erbet iş edip moş edenem bolsam oňa garşy moş bir ýerde öýkeledenler ýa bir gynanlar bolup biler. Adamçylyk men gowdum ol erbet diýip biljekler. Menem erbet ýerim bardyr ýöne.
hani Sahra ştada şeýtdiň şuna gaty gördüm. Innem gatnaşasym gelenok diýen bolsa, çynym bilen gynanmazdım. Sahra diýerdim, "Hawa men buna şoşana gaty görüpdir" diýerdim. Ýöne edil şo eden hessetini bir hil halamadım. Tämen uly boýum kiçeldip gowlukmy cennet diýemde de jogap bermedi üçin gynandım çynym aýtsam. Soňam bir zatlar paylaşýan men näpmer. Köp aktiv bolýan, men görýän göreňok bilemok ýöne. Görem. Köp zat paylaşýan bolýan, çaly bir niço bir zat paylaşýan, bir most men garnaşma diýen, cennetten başga gatnaşýanym ýok däle, başga birine diýenler, most öňkü işgärlerine diýenler, cennet göni özüne çekip stories paylaşýar. Göni men hakyny. Sen adyň tutýarmy? Hawa. Adyň tutýar. Hawa. Ene bir misalçy birine aýdyp bereýin, birine tutýar gowy. Şey diýem misalçy, beýere ona ýazýar karot Sahraň diýär, sen bilen ýa derdinäme diýär, ýöne diýär, sen hakda bir da paylaşýar diýär. Aslynda men o hakda bir da paylaşamak, men o ýazanym öz feýkimi kadýar men pikirim. O da diýär Sahra diýär, ýollaşy bilen ýa bir ýerlere geldi diýär, a men bolsa ýöködüm diýär, bir ýerlere geldim diýär, açyk bir şekilde. Elbetde men ýollaşyp resmi Sen şonu öýüp paylaşýan. Hawa. Şonu storiesine paylaşýar, bizimkiler bugün paylaşyp başlaýar, bir-birine. Get gerek däre. Gerek de. Ondan soň birinji bilen eşitýän, moş ýene şonam şo taýda ýa paylaşmadym, ýene şu taýda aýdyp geçeýin. Elbetde men ýollaşym men arkamda durar, başga nirede dursun o. Hani menden başga kimi barmy? Keşke her kimin ýollaşy ýanyna dursa, maddi, manevi, sen gollasa gelinlerini ya da hani söýgülerini diýeýin. Elbetde men ýanymda dursak, meniň ikinji heley däle. Men ýanymda durmaly bar dagan. Hawa pulny amalaryn, işini ederin. Men borjum, men hakym ýani oň pulny almagam, iş etmegem. Elbetde. Esa gynandım şoňa. Sen şo qahar edenden soň atpiskadan çykarmadan odal ýadaňdy kendi okudy doğrumy? Okulda diýip görkezdi. Hawa. Okudy. Böyle. Şu häzirki soraňysyna sora berýän. Näme üçin türkmen blogerlaryň arasynda köp konflikt ýagdaýlar bolýar? Sen pikirinçe muňa näme sebäp? Ay, nemen kadýan, ine biri ýaňmyr ösüp ugraýar. Ana elekiňem prosmotrlary zat düşüp ugraýar. Nemem kadýan, bilgeçleýin, gowgaýam kadýan men pikirime. Hype üçin diýär. Hawa. Cennedem şam kadýan men, atam görmez. Sen diýär men nemem, görüntülenmem, düşýär zat diýip, bilýärmi? Men kim köp bolan üçin menim paylaşaýan. Hadi amon köp diýär men muňla sataşaýyn, hem kadýan bilemem. Men pikirme şo. Bizimkiler şonka gep gıйbat bolsa. Hawa, ödem kaat. Oturýan bolan neme diýerler? Bir-birimizi gurlaşýarsa. Elebe. Plan bilen uşa görerli ýetse ödebem. Şol ýalym kadýan mena. Men ýene bir mysal getireýin. Ýekece Gülçınarda mysal getireýin. Gülçınar taç men pikirimçe hemme kimin tanıyan blogerlarynyň biri. Şoň bilen köp blogerlaryň arasynda konflikt bar. Gyz blogerlaryň arasynda. Başlasam Germaniýada. Bola Cennet'inki var mysal üçin. Germaniýada Sonja. Men gowy görýän blogerlaryň biri. Şolaryň arasynda düşünüksüzlik bir zat bar. Merjen bar make-up edýär Ankaradan. Gowy görýän, gowy tanıyan blogerim. Bomba blogerlaryň biri. Merjen, no. Özem bomba, make-up'an bomba edýär. Ondan başka Aknur bilen düşünüşmezlik. Men diýjek bolan diňe Gülçınarym ýantan alýan bizim başga blogerlaryň köpüsi bilen düşünüşmezlikleri bar. Men bilemok aralarynda näme bar, näme boldy. Ýöne men masal getirjek bolan ýekece Gülçınarym şonçasy bilen zady bar. Şundan pikirinçe nämeden beýle zat bolay. Malla, ona bir zat diýip bilemok. Ýöne Gülçınary şeýle tanaýan bir otursap turuşsam bir elbet gow diýip aýtyp beräýmesem ken nemem ýokda. Yo men Gülçınary ýa elbet diýjek gel ýa gow diýjek. Ýöne şeýle daşyndan görmäni gowjagy men gow ýan bir hilje. Gowy nokat koydum daşyndan görmäni. Daşyndan görmäni. Berekel ba. Oturup turmany nemem. Açanda näme?
agdalarını berýän wnimaniyasına berekellah. Sebäbi şoňkýalak edip bilmese, şoňkýalak edip ýöredip bilmese, şoňkýalak agdalar bolmaýar, şoňkýalak edip adamlar söýmeýär. Gülçinden aslında ýaňy ýakyny döwrany täze açan gepleşine mehman bolmaly diýenim. Bolýar geljek plan güni gepleşýärler we ondan soňra jogap beren o. Instagramda blogger bolmaň, ýagny Instagram aktiwni ýöretmeň gowy we erwet taraplary näme? Ay yer bilen tursaň söýüç. Salamu aleykum. Erwet tarapy. Ýöne şonça da gowy tarap amma atynda men özüme blogger diýip biljekler. Ta bloggerlyk başga zat misal üçin ne Gülçinardagyň etdiýäni, onuň Aknur Safarowa bar. Owadan suratlar düşürýär. Şolar hana men üçin blogger. Men neme diýärler, sewdagar diýäň özüme. Ýok. Ne üçin? Sen aktiwin şekilde bir sosial mediany ýöretseň, sen aktiwin şekilde bir sosial mediada öz agdalaryň bilen aratnaşyk taklap, ýagny swязь saklap, обратный связь gursaň, onda şonu blogger diýilýär. Sen bir ýanky diýelim post paýlaşyp, bir öz pikirini zat etseň, ýagny sen bir pikirin eýesi hökmünde eýem sen blogger bolýan. Blogger nime? Düşündün? Ona men biriniň ýana soradym, sen blogger däldi maňa. Netere şu blogger diýen sözü, blogger sözü Wikipedia. Wikipedia girip görsünler, blogger, vlogger näme zat. Hemme zat şu Wikipedia'da şu sözleriň manysyny düşündirýärler. Plus 50 000. Tehra, sen pikirinçe üstünlüğün sırrı nämedi? Yürek arasalykda. Men pikirimçe ara. Biram çyndan arzu etmeli. Men arzu edemde şu arzuň içinde ýaşap çykýan. Şunun bilen enerjiň gitmeli, şu hakykatdan yürekden arzu etmeli kadýan. Biram ýüregiň arasalykda. Ýene bir sorum. Meniň aslında iň wajyp, men üçin iň wajyp tora bolan biri güç nämede? Güç. Akıllı hareket etmeli kadýan adam. Hemme zada diýen güç şundanam hakykatdanam öz enamda güýjem ýoksa akylly hareket etseň hemme zada ýeňip geçip bolýan kadýan menen. Sen pikirinçe güç akyldy. Akyllı. Zehra şeýlelik bilen gepleşimiziň ahirine gelýär we öz agdalaryň üçin, biziň agdalarymyz üçin açyk goýjak sözler bar bolsa sen diňlesek. Aýtjak ýa. Men öz agdalaryma ulla kan taňry ýakatyny aýtýan. Mejitimi agdalaryny? Mejitimi agdalaryna da taňry ýakatyny ikisi türkmen hemmesi tapawy diýär. Evet. Ýöne maňa tatpysat eden adamlaryň hemmesine köp minnetdarlygym bildirýän. Men öz patpişiklerim bilen şu derejeye ýetdim. Men bütün arkamda elbette Allah var ýöne ýa-da halkymam kadýan. Şoň üçin olara ullakan taňry ýakatyny aýtýan, gije günüňem dilek etýän. Minnetdarlygym bildirýän. Ejeme men Gurhan okaýa. Men ejem gaty nemedir siziň hemmeňizde de dilek etýär. Minnetdarlygym hiç soňuny nemet getirip bilemok ýöne köp sag bolsunlar. Men eden men patpişikler. Canlar sağ olsun. İkinciden berdi ýene bir zat belläýin. Ejeňem can sağ olsun Fehra. Ve gepleşigime geldiň, o köp sağ ol. Bize Mejitym adyna sana sağ olsun aýdýas. Gepleşik men pikirmçe diýsen gyzykly boldy. Hemme zat açyk, hemme zat göni aýtdyň, soralara jogap berdiň. Şeýlelik bilen dostlar gepleşimiziň ahirine gelýär. Gepleşigi sizem halansyňyz diýip umyd edýän. Men ýene bir gezek Fehra Instagramyny belläp geçýän hawa. Bilýän-de näme üçin belläp geçýän hawa. Iň esasat näme? Özüňde goýjatyrdyň. Hoş, sağ olun. Plus 50 000.